Salam watandaşlar. Salam Merdan aga. Hoş geldiňiz. Watandaşlar ilk önce sizi täze ýyllaryňyz bilen gutlaýas. Täze ýylda bu gün iň birinji gepleşigimiz. Buyurun Serdar aga sizden söz beriň başda. Esenlikler ýurtdaşlar, oňatmasaňyz tüýşe dogan. Bu günki tema boýunça näme bolsa soragyňyz bolsa. Bu günkü temamyz Merdan aga şu Türkmenistanyň e, Türkmenistanda goşa dyrnak içinde döwlet guramasy narkootdel hakynda. Bu narkootdeliň alyp barýan işleri, narkootdeliň konumy, narkootdeliň e, halkyň içinde e, nämeleri, konumy däl. Şular hakynda bilgileriňiz bar bolsa. Indi şu narkootdel barada aýdylanda bir azajyk men neme boldum, şaýat diýsem ýa bilgä eýe boldum diýip aýtsam boljak-da. Indi häzir ýadyňyza düşýän bolsa, öňki Aldar Köse Nyýazow ýogalandan soň Şu wagtky Berdimuhamedowy goýdular-da ýerine. Indi bulam şeýle bir syýasat alyp bardy-da. Halky özüne azajyk ýakyn tutmaly. Onsoň ýaňky myş-myş adýarlar diýdi, ýene diýdi, öz işine geçýärler-de. Oňat boljakmyşyn, ene halkyna seretjekmişin. Indi ştada bir ikineme garşyda biz ýurduň içinde bilgisiz, hiç hili maglumatsyz bolan ýagdaýymyz we daşyna çykansoň we şoňa näme üçin näme we haçan edilipdir, näme üçin, nä sebäpden edilipdir, onuň azajyk indi ikisini garyşdyryp bir orta bir neme çykýar-da, maglumat ne bilgimi. Indi Men ilk geçen gezegem aýtdym-da, 2005, 2007-de Türkiýede bolup gitdim. Ýa soň bärde wagtymyz Aldar Köse öldi. Soň şu wagtky şu wagtkynyň atasy Berdimuhamedowy goýdular ýerine. Onsoň şondan soň halkyň içinde ýaýrap ugrapdy ýaňky sözler, ine halkyna seretjekmişin, bu Nyýazowdan has gowumyşyn. Onsoň ine şo günlerem ýurduň içinde Neme barda möwjapdy-da narkomaniýa möwjapdy. E, o alkogolizm şo zatlar bir peslik bar bolsa ýurduň içinde boldy-da. Halkyň ganaýan ýarasydy. Ganaýan. Hawa, hawa. Her hojalyga degip geçdi-da narkomaniýa-da. Onsoň Indi ştada bir oglan bar. 1984-nji ýylda asly Ýolöten şäherli. Düýp öýi biziň oba Nasminda. Salamatow familiýasy Rüstem diýýärler. Onsoň ol häzir aýdaýyn okuw döwrüni gutardy. Ondan soň Aşgabada Diller institutynda Ýalňyşmasam diller institutynda okady şol arap-pars dillerin dillerinde onsoň bir gezek Aşgabatda gabat geldi. Näme iş edýäň diýsem, ýurt daşyna diýdi, gidýän diýdi, ministerstwolar bilen perewodçik meni ýanynda diýdi. Jaý berdiler diýdi, aýlyk berdiler diýdi. Bu näme üçin aýtýan diýsem, ine biziň esasy meselämiziň bir gyrasynda bir tanyk diýen ýaly-da ol. Şaýat ýaly bolup dur-da. Indi ýaňky Berdimuhamedowyň döwri geldi. Welin ýaňky oglan narkodel diýip bir neme döretdiler-de, ýagny ýöletin. Bilýäňiz-ä şu wagt narkotrafik Owganystanyň üstünden biziň üstümizden geçip şu taýda Türkmengala, Ýöletin, Mary, Tagtabazar, Guşgy şolarda-da mahmal ýol boldy-da döwründe. Granitler açylyp, ýörite açylyp goýlan wagty ady Mahmal ýoldy. Häzirem barmy, bildigiňiz barmy? Şu adam buluşlar edýärmişin diýip, myşy bar ýöne Mikide habar, Mikiň habary bardyr. Indi Indi ýaňky oglan Rüstem perewodçy okan ugry arap-pars dilleri. Onsoň bu nädip bi ýani öz bilmedik ugruny okaýa neme ugruna getirdiler ka diýip. Şol şol orta narkodeliniň başlygy edip goýdular muny. Aýtjak bolýan zadym. Onsoň ýuwaş-ýuwaş ýaňky çekýänler, satýanlar neme ýygnanyp başlady. Indi. Gereýin gelenok diýip, şunda ýaýrada ugradylar. Ýoluny kesipdirlermişin. Ana birki ýylyň içinde tämin neme etdiler, arassaladylar halkyň içini diýip. Şöyle ýani biziňki nähili diýip aýdaýyn, ýurduň içinde integem şo wagtam bir habar eşidilse, diňe myş-myş halkyň agzyndan eşidilýär-de. Telewideniýede, mediada zatda hiç hiç hili o barada gürrüň edilenok-da. Ýa bir sanyny tutdular diýip. Ýoklugy-da şu. Sosial medianyň ýoklugy. Sosial media bolsa muny ýaly bolmaýar. O azat, azat erkana neme ýokda, media ýokda. Şondan edýär. Indi bir ýaňky myş-myşlar ýaýrap başlady, ene Rüstem tüweleme gowy oglanlary toplapdyr, özem arassa. Arassaçylyk işini geçirýär, şol narkoodeliň başlygy bolupdyr, arassalap barýar, nemäni ýitirip barýar, neşe söwdasy, zat söwdasy ýok diýip, şonuň ýaly nemeler ýaýrap barýardy. Menem şeýle oturýardym, ol bir sorag ýüze gelýär-de. Men näden ol okan ugry arap-pars dilleri perwaçyk diýen. Nädip bul bu taraba özem başlyk edip geçirip goýarlar zat diýip. Hiç kellede neme alla alla nokta şoňa gabat gelen nokta. Köp soraglar jogapsyz galýar ýurduň içinde. Onsoň bullaň içinde narkodelde işläp ýörenler mollumlaram bar ekeni. Uzagrak garyndaşlarymyzdan hem bir mollum, mollumam şo taýy alypdyrlar, Aşgabada äkidipdirler. Garaz, bir wagt bir süräniň dowamynda bu otdel ýani öz işini etdi, soňam neme etdi. Ýani dargatdylar, ýene mollumlar zatlar bilemok. Näme üçin ýene yzyna mollumçylygyna geldiler, ýene etdiler şu. Indi ýene-de bir şuňa degişli tema degişli bir neme bar. Indi Ýolöten şäherine girmänkäň bir stadion bardyr çepiňde, şo wagtky stadion uly. Şonuň gapdalynda bir kiçiräjik myhmana boldy. Myhmanhana da döwründe şo taýda Şerif atly şäherde birnäçe ýyllap şäher başlygy bolup gelen Şerif atly, Şerif familiýaly biriniň nemesi ol şahsy diýip aýdaýynmy, şahsy myhmanhanasy-da. Şo taýda gurnady. Soňam näme? Muny açjak bolun, Merdan abi, bir minut, şuny açjak bolun, eger açylsa men gösterin muny söhbetden. Siz aýdyberiň. Indi şol şol myhmanhanany näme näme üçin neme etdi? Şo taýyk neme barýardylar ýagny. Elit elit prostitutka diýýärdi ha, elit. Ine pully adamlar keýp edmene barýardylar şo taýyk. Ýoluň gyrasy özem. Myhmançylyk gostinitsa hökmünde ulanýarlar. Ýöne şol bordel da, elit bordel boldy şo taý. Onsoň muny ulandylar, ulandylar da ahyrynda hem elinden aldylar, ýaňky şerifiň. Elinden aldylar da ýaňky aýdýan narkodela ofis hökmünde berdiler da muny. Şu adam şeýle görünýär-de, o taýda üýtgeşik ulag zat girip çykanok, bir-iki sany ulagdy. Aýtjak bolýan zadym şeý halka şeýle bir daýadylýan bir näme bar-da, nähili diýip aýdaýyn, sistemany daýatýarlarmy nämemi, Şol ine bir giden trafik ýöräp dur narkotrafik dogrymy? Bir sany oglan gelýär arap arap fars fakultetinden. Haýyr ol Rüstem bolmasyn ýene biri bolsun bir öz nätanyş ýerinden gelýär biri. Birini goýýarlar. Derrew birki ýylyň dowamynda-da narkotrafik arassalanýar. Hiç aklyňa gabat gelenoklar. Indi bilip otyň şony. Indi bärik çykaňsoň azajyk bilgi alaňsoň bilýäň KGB-niň öz gurnan narkotrafigi kime satýar, kime nirde bar. Diňe adamlary wagt tapyp, adamlary ýygnap çykaýmak gerek eken o taýda. Nämedir, türkleriň bir sözi bar-a, daýysy işleýärdir ministerstwoda, zatlarda diýerler. Şuň ýaly bir daýysy bardyr ýukarda oturan, torpilli, torpil diýerler. Hawa indi daýysy bolsun, ýegeni bolsun, oň nemesi ýok-da, men aýdýan-a şu Rüstem bolmasa Batyr serdar ekeni, ýene biri ekeni welin, bu taýda işleýän adam ýagny şahsyýet neme däl, möhüm däl-de, şu halka berýän nemesiler bar-da şundaly düşünje berýärler, hana arassaladylar, näme etdiler, derrew aýyrdylar, ýigitler zor eken, ýagny gaýratly eken diýip. A görülip otursa ol öz gurnan ýollaryny wagtlaýynça ýapýarlar-da, başga ýoldan massowy geçiriberýärler-da. Halkyň gözüni gapýarlar. Merdan aga, bärde sadeje narkotikiň ady değişdi. Ady üýtgedi. Hawa. Ady üýtgedi, başga hiç üýtgeýän zady ýok. Şu gelip, näme hazir ine içerde ýurtuň içinden gelip duran habarlarda Baralgin meselä şular apteklerde otkryt satyp durarlar, ýöne içenler ol ine çagalar köpräk okuwçylar. Alýan habarlarymyza görä ýan etkileri diýerler. Köp nämeleri bar, zyýanly taraplary bar narkotik şu baralginiň. Ýöne açyk-açyk sat bazarlardan satylýar daryçylarda, apteklarda hem satylýar. Şu ýaňky aýdyşym ýaly narkotikiň ady üýtgedi, başga bir üýtgeýän zady ýok. Hawa. Öň giraýynda Trek, giroin indi nark näme baralgin, soň tramadol. Şuň ýaly adlary üýtgäp duran ýöne bar halkyň içinde şu toplumyň içinde şular. Indi meň düşünişim boýunça bar-a şeýle ýagdaý bar. Indi bular halky ikä bölýärler-de, özlerini Taňry ýerine goýýarlar, onuň gullukçylary bar. Birem halk bar, pes dereje diýip, ýagny hasap edilen hukugy hukugyny hiç hili goralmaýar, idelmeýän bir halk bar. Indi bunuň bir nemesi bar-da, nähili diýip aýdaýyn, halkyň bir gapjygy bar. Näme alyp bilýär ýaňky? Baralgin alyp bilýärmi ýa bir gram geroin alyp bilýärmi? Şoňa görä hereket döretýärler. Onsoňam şu halkyňam bir nemesi bar, geroine bolan şo döwürler nefret boldy, bir azajyk gorag boldy, öwrendi-de näme zatdygyny. Adam bir ýigiden gyzlar, oglanlar zaýa bolýar, ölüp gitýärler. Şoň azajyk nemesi bar, tepkisi bar-da halkyň. Indi baralginam Bu halk özüne gelinçä çagalarynyň boljagy boljak-da. Nätanyş zady sürýärler-de halka. Hem gapjygyna görä, hem nätanyş zady. Ýaňky geroin trek zadam bardyr. Ýurduň içinde ýok däldir. Ne tramadol görkezýärler. Özleri rugsat berýärler, özleri tutýarlar. Nyýazow döwründäki ýaly ýok hazir. Bar, ýöne az. Ol az bolman onuň içinde ine sprosti bar-a bir idegi, gözlegi, ýani ony özüni pully hasaplap ýören, keýpi onuň içinde gezip ýören häzir goşa dyrnak içindäki elit halklar bardyr ýokardan halkyň üstüne garap duran. Ana şolaryň ulanyjyly üçin getirilýändir ol. Ýa ol arzan arzan bahada däldir ol. Adyny şuň ýaly koýalym, defisit dep aýdyn. Bar ýöne. Hawa. Bilip defisit edilýän da, bilip defisit edilýän. E, halka indi şol ýaňky baý aýtjak bolan zadyň narkodel diýip odel döretdiler ýöletende. E, özüni döwlet hökmünde görkezýär da indi täze gelen prezident e, bir sany adam geldi, e, düzetdi diýip görkezýärler da halka. Ana bu döwletmisin, ine bu güýçlümisin, Nirde görseň çokunmaly, gül bermeli, öňünde tans etmeli. Şo zatlary daýatýarlar-da halka. Onsoň bilgi bolmansoň halkyň içinde maglumat bolmansoň, iň internet bolmansoň halkam äm-säm ýaly gören zadyna ynanybermeli diýen ýaly-da. Şoň ýaly diýýärler. Şonuň ýaly bolup bilen özem aslynda nazarym. Indi şu ýerde azda ýene bir näme barda, şu e, narkootdel diýerler, şu narkootdelden alyp gidip e, bularyň liçebny sentrlary bar narkootdeliň. Dogrymy? Şu liçebny sentrlarynda e, açyk-açyk satýarlarmyş gelen hastalara. Içi daşardan daha e, näme diýerler, tehlikeli diýerler içerisi. Şeýledir owa. E, Ha, biznes edýärler. Indi şu ýurduň içinde şu wagtky terror topar her bir e, pursady e, özünde girdeji hökmünde ulanýarlar da. Yani o taýyny nähili diýip bir şeýle terror topardan peýdalanýan döwlet işgärleri diýip aýdaýyn ýagny. Mentler bolsun, MHM bolsun, altynjy odel beýlekisi molumlar indi e, şu döwlete gulluk edýän diýenleriň hemmesi e, ýurdy özüniň oljasy hökmünde görýärler-de. Şu gün 5 opurdum özümki, 10 opurdum özümki. Ýagny ýurduň, ýagny şu taýdaky ýaşaýjy ýurtdaşynyň bähbidine hiç zat edilenok-da. Şonuň ýaly. E, baran ýer onsoň e, nemede watan satanda görkezen bolýarlar. Ana tutduk, ana beýtdik diýip e, eline nauşnik takyp. Hawa, özüň rugsat berýäň, e, soňam tutan bolýaň. O taý onsoň aňyrdan sebäbi e, şonuň ýaly neme da e, sistemada neme galmaly däl, nähili diýip aýdaýyn. Şaýat galmaly däl. Şol gurama bilen, ýagny terror topary bilen işleşilen şaýatlar e, neme etmeli. E, ýa ýok bolmaly, ýa-da türmelere gitmeli, ýa-da geplemez bolmaly. Ýagny şaýat galmaly däl şo taýda. Bilýärler ýalňyş edilýänini, ýagny şonuň ýalam e, dowam etmelidigini hem bilýärler. A buňa-da e, ylymsyz, bilimsiz e, bir pula diňe pula harsy bolan halkyň içindäki adamlaram nähili diýdiň, gapana düşüp dur-da, dowamlyja gelip dur. Şu ýerde adyna Watan habarlaryna değinip geçdiňiz-de, ine şuň ýaly tutulan jenaýatçylar, indi jenaýatçy-da indi olar, jenaýatçy diýerler. Narkotik satan bar, narkotik içen bar, olaryň aýry-aýry nämeleri, statýalary bolmaly. Ýöne şularyň hemmesini birinjiden Watan habaryna çykartmak dogrumy bu zatlary? Ýa men hiç bu başga ýa daşary ýurtda ýa başga kanallar daşary ýurtuň kanallaryny izlese hiç bir habarlarda şunuň ýaly edip kellesini ýere sallap aglap duran şunuň ýaly jenaýatçylary hiç görmeýäs. Men haýran galýan şuňa. Soňam buň ýaly jenaýatçylar Watan habarlarynda däl-de sud nemesinde odalarynda bolmaly dep düşünýän dogrumy? Bular wideo çekip bunu bütün näme görkezme halka görkezme gerek ýok bunu. Buň ýaly jezasy bolsa ikiye bölýäň mesele satan bar aýry çeken bar onuň ştrafy bolýar jezasy bolýar ony töledýäň çykaryp bolýar ony çekýän bolsa ony nämeler bar bejergi Hastanalary bar, şuňa gönderýän, iberýän. Ýöne bularyňky näme üçindir halky şuň ýaly edip ejiz nämesini erkek halyna kellesini ýere sallap aglap duran nämelerini görkezýärler, boluşlaryny halka görkezýärler. Bunu men düşünip bilemok. Ýagny sirk ýaly klounlar duran ýaly. Indi bärde hem gaty sorag kän ýüze çykýar, ýaňky eline ruşnikli adamlar görýäň welin indi Näçe ýyldan bäri şol narkotrafik ýapylanoklygyny görkezýär, dogrumy? Onsoň sen ine döwlet hökmünde döwlet bolýan bolsaň, sen rugsat bermeýän bolsaň, şoňa gözüňi ýummaýan bolsaň, şol adamlar nemeden ýurt daşyny getirip, onça kiläläp satyp bilmeýär. Hawa, hawa. Içerde içerde şonuň üçin ýöne şoň getirmek üçin içerde spros bolmaly şony almana hem taýyn klientler bolmaly. Ozan bu adamlar näme? Ýani geçici adamlar bir, bir ýyl, iki ýyl, köpüsi bäş ýyl. Nähili diýerden halkdan pul çöplemek üçin ýaradylan adamlar bular. Halky hem zäherleýärler, halkyň öz puluna özüni zäherledýärler. Indi şol e, pul ýuwulýar diýär-a. Ýuwulýar. Şol adamlar ýuwup berýär puly. Halkdan puly alýar. E, gurnaýjylara geçirip berýär. Onsoň ahyrem ortada sen galdyň-a. Seni gurnan, seni döreden adam ýokardaky adamlar diýip aýdaýyn, senden ýokardaky. Olar e, seni şaýat hökmünde saklamaýar. Seni 5 gün, 3 gün ýaşadar, soň ýene aýrar-da deregine ýene birini getirer. Şunuň ýaly dur bir sistema. Elinden eline nauşnik dakýarlar. Olam e, ýagny halk görüp dur-da şony. E, döwlet nähili güýçli ýaly görüp ýaly birinji gören zady ýöne e, näme edýär? E, gorky sistemasyny berýär halka. Boldy ellerinde naroşnikli zatly. Elinde naroşnik bolmaýanda da jaýyň içinden gaçyp gitjek nir bar? Hemme tarapy ýapyk onuň nire. Adam ýaly gepleseler. Iň gyzykly ýerem e, ýakynlarda aly bu e, näme diýerler? Kalýan. Suw çilimimi? Suw çilimi diýerler. Hawa. Ana şular üçinem şu adamlary şuň ýaly edip ekranlara, Watan habarlarynda ekranlarda görkezdiler. Bularam indi şu şu adamlar nirä gitip şikaýat etsinler özlerini? Nähili edip bular özlerini nämä çykarsynlar? Tämize çykarýarlar. Indi Derdini Şu kim tabi indi anlatýarlar şular indi? Serediň bular indi özüne gerek nemäni sündürip durlar da ýani neşe serişdeleri diýip bir bir zatlar döredýän bolmaklary mümkin. Ýani suw çilim ony çekmek bolanok, muny çekmek bolanok. Ondan halkam bir ýerde wagtyny geçirmeli. Biri diskoteka barjak, biri stadiona barjak. Hawa, biri sport zala barjak, biri at çap at çapyşyga gatnaşjak. Onuň ýaly bir halkyň bir göwnüni açyp ýa wagtyny, ýagny hobbi hökmünde ulanjak ýeri ýog-a. Ýene şo taýlar suw çilime barmaly bolýar, tramadol alyp azajyk daşyny aýlanmaly bolýar. Ol bir halkyň, ýagny şöyle psihiki ýagdaý bar-da, işden güýçden daşary azajyk bir beýnidäki stresi düşürmeli diýen bir neme bar, düşünje bar-da. Onuň her kim öz häsiýetine göräräk neme gözleýär-de, hobbi diýip aýdaýyn. Onuň barara ýeriň ýok. Saňa-da görelde görkezýärler şo Aşgabadyň içinde şol suw çilime barmaly ine moda bolupdyr. Keýpini, neşesini bilse bilmese şol suw çilimini çekmeli. Arasynda-da toplaýarlar, çekmek bolanok diýýärler, ýöne şo taý barýan adamlardan alýarlar, ýöne näme üçin şo taýyny ýapanoklar? Ýapanok. Bolmaýan bolsa, hawa, halkyň saglygyna zyýan ýetýän bolsa, bilýän bolsaň, näme üçin şo taýyny ýapanoklar? Ýoly ýapanoklar. Olar aýryldy, erteki gün ýene başgalar barar. Hawa, hawa. Ýöne aldığymyz habarlara göre soňam Instagramda nämelerde paýlaşýarlar sosial medialarda özleri ýagny ýegenleri bar elit nämeler bar gidýärler elit toplumlar gidýärler iç oturanlaryň suratlary wideolary bar görýäs onlar näme üçin başga halk içip bilmeýär Gidip ama bular elit Indi elit topluma gidip içip bilýär. Indi bular aslynda şu elit sözi bardyr, e, halkyň aýdyň adamlaryna diýilmeli aslynda şol. Hawa, hawa. E, biri biri himik Biz bolup biler. Hawa, biri şahyr bolup biler, biri e, bürokrat bolup biler, biri şu neme bolar, önüm öndürýän adam bolup biler. E, ýagny halka bir ýol görkezip, dogry düzgün ýol görkezip, ahlak taýdan öz derejesini saklap bilýän adamlara elit diýilýär. Indi bular bolsa şu wagtky terror topar bolsa elitleri ýok eden soňlar, ýa sesini çykmaz ýaly eden soňlar elit özleri bolup galdylar da. Bulara hemme zat rugsat diýen ýaly. Halky ýene ikä bölýärler daş taýda. Hemme özlerine hemme zat bolýar. Indi halkam bir zada gümenmeli. Şo elit diýilýän zatlara meňzemeli. Çilim çekmeli, ýene etmeli. Halka halkam bölýärler. Saňa bolanok, sen gul diýýär, sen raýat diýýär şu taýda. Hawa. Nämede bar ya o? Konstitusiýada ýazykly adam bilen raýat arasynda. Hawa, hawa. Konstitusiýada dogry bellediňiz. Adamlar we raýatlar diýip. Ýani adam kim, raýat kim? Şulary her gezek gepleşigimizde aýdyp geçýäs, ýöne hiç kim çykyp bizlere jogapyny beren ýok. Adam kim, raýat kim? Hawa ine, ine şu wagt aýdyp otyrys-da, ýalňyş ýalňyş bolsa biziň aýtýanlarymyz. Hawa. Çyksyn özleri aýtsyn. Dogry. Ýa bular diňe kommentde sögünmäni başarýarlar. Ýa ine tiktokerler bar bularyň ýörite ine ýurduň içi gül ýaly. Näme üçin diňe Aşgabady görkezýäň? Ýa Çärjewde bir sanyjyk bir neme bar. Şaý-sep satýan dükan diýip aýdarlar. Näme üçin diňe şolar görkezýär? Mary ýokmy? Daşoguz ýokmy? Hany önümçilik? Önümçilik ýok-a. Diňe zat satýarlar. Taýyn zat getirip satýan önümçilik özleriniňkem. Bir mih bile önmeýär Türkmenistanda, bir sany mih. Hawa. Haýsysyny görseň ýa bir zat iýip içip oturandyr, ýa iýilýän zatlary satyp oturandyr. Ýurduň içinde önsün, halkada elýeterli bolsun şol. Reklamaň etme diýlenok. Watan satan habarlarynda görkezilene bir näme. süýt önümleri açyldy, ýene bilmeýän köke önümleri açyldy, şuň ýaly towuk nämeler açyldy diýip görkezdi-de, ýöne her gezek şu bir zatlary görkezýär. Bulam halka ýa bilmeýän halk alyp bu zatlary ýemäge güýç ýetýärmi? Barmy dogrudanam şu zatlar? Bizler-ä görmedik. Şunça wagt ýaşap Türkmenistanyň içinde. Nirde o fabrikalar, nirde ular? Temadan-a birazjyk çykdyk weli indi reklamasyndan üstünden geldik da ene. Reklama edýärler balyk bar diýýär. Her tüýsli balyk geldi diýýär. 275 manat, 222 manat, 175 manat. Onsoň gaty arzanjak. Kim iýmeli ony, nädip iýmeli? Onsoňam biziň ýurdumyzyň içinde, çäginde Hazar deňzi bar-a. Näme üçin balyk gymmat? Näme üçin balyk gymmat? Häzir seredip otursaň, şoň köküne seredip otursaň, başga ýurtlardan gelen balyklardyr. Biziň öz balyklarymyzam başga ýere, ýani Orsýet diýdi, ýene diýdi, sömürä, bizi sömürýän ýurtlar bar. Şolaryň ýurduna gidip durandyr. Bizeniň balyklar daha paýdaly. Ýok. Ene şuny eşitýän reklamyşyklar biziň aýdýan gürrüňimiz. Ýok beýledigini ýalňyşdygyny bolsa, Hazardan gelýändigini subut edäýsinler. Hawa şurada ene bizeniň aýdyp oturan näçe ine 4 ýyldan bäri şuny gepleşikler edýäs nämeler bar özara gepleşiklerimiz bar. Şu aýdan geplerimiziň biri ýalan ýalňyş bolsa ýalan däldi ýalňyş bolsa çyksynlar ekrana. Çyksynlar. Dogrulary aýdyp bersinler. Siziň aýdanyňyz ýalňyş desinler, dogrulary aýdyp bersinler. Hawa dogryny aýtsynlar. Soň Merdan aga Hä, aýdyň dewam ediň. Narkodeliň ýagdaýyna dönjek bolýanda. Bular indi seredip oturan indi şu narkodel näme etdik? Ýurduň içindäki göz bilen seretdik bulara. Hä, Berdimuhamedow geldi. Gowy prezident boldy, oňat prezident boldy. Narkotrafigi ýygnady, halkyň içi arassalandy. Gyzlarymyz zaýalanmasy galdy, oglanlar narkoman bolmasy galdy. Indi şöyle düşünýäs-da, ýöne muňa has az bilgiliräk bolup seretseň, bärden seretseň, halkyň gözüne çöp atýarlar ýene. Onsoň bularyň eden işi diňe halkyň edýän işleri diňe halkyň gözüne çöp atyp, gül ýaly gül ýaly diýip, sungat işgäri diýip hasaplanýan adamlara aýdym aýtdyryp, tans aýtdyryp, etdirip, mine ýurdumyz gowy diýip, bulara-da magtadyp ýörler. Onsoň görýäs ol diňe halka zyýan bolup dur-da. Türmelerde öldürilýän adamlarymyz, professorlarymyz, aýdyňlarymyz, zenan türmelerinde zenanlarymyza edilýän zulumlar, şu şu bolup duran, ýagny genosidi diýip aýdaýyn-da, jemläp aýdaýyn-da, genosidi bir döwlet döwlet içindäki adamlar, döwletiň içindäki adamlar, bir ýurduň içindäki özüni döwlet diýip şekillendirýän adamlar öz watandaşyna edip bilermi şuny diýen bir sorag ýüze çykýar-da. Aslynda tersine bolmaly. Ýurduň içindäki döwlet gurnan adamlar öz watandaşynyň diňe saglygyna Seretmeli. Bir abat ýaşamagyna, bir garny dok gezmäne, ylym almagyna, güýçlenmegine bir itergi berip durmaly-da. Sosial hyzmatlary güýçlendirmeli. Onsoň indi ýaňky soraga jogap berýän welin, belki bi döwlet diýip özüni görkezýänler bizlerden däldir. Adam olar, bize raýat. Hawa, indi onam şolar bize genosidi dowam etdirýän bolsa biziň ýurdumyza, diýmek ol Orsýetiň nemesi hyzmatçylary bolýar-da. Hawa. Ors pagon dakynýarlar, öz halkyny depgileýärler. Hawa dogry. Netijesi şu bolup çykýar. Bolmasa öz öz milletine, öz halkyna munýaly etmeli, etmeli däl. Hakyky ine şu wagt Ýolötenden habar alyp dur, Guşgudan, Marydan, Murgapdan habar alyp dur şoly. Indi günortadan şemal gelse, Ýolöten, Mary, Murgaby. ýaňky karbamidiň, seranyň ysy öldürer ýaly daşary çykaryp bolanok diýýär. Ol gapyny plastik diýýär, ýöne soňky çykan gapylar äpişgeleň bolsa içerik girenok. Işik aknolaň nemere agaçdan ýeneden bolsa içerigem girýär diýýär. Onsoň demirgazykdan şemal bolan wagty ýene Tagtabazara Pobeda gidýäňirligine Mambaba Guşgy şo taraplara ysy berip dur. Bir döwlet öz üçin, öz halkyny üçin onuň ýaly ýagdaý döretmez-ä. Diýmek, ýene-de şol biz aýdyp gelýänimiz ine şular raşizme hyzmat edýär, içerdäki terror topar. Şol üstüni kanagatlandyrýar-da. Başga zat aýtmanymyzda-da ine şo zatlaram ýeterlik bolup dur. Aha, ýok özi hemme zat açyk-açyk ortada duranda ýöne käbirleri görüp bilen ýok ony. Görýär, görýärden ýöne näme nähili desem. Kabullanyp bilenoklar. Kabullanyp bilenleri ýok. Indi şu ýerde men ýene bir sany nämeni aýdyp geçin. Şu ýaňy Baralgin dep aýdyp bir Temanyň içinde aýtdyk-da şu dermanyň adyny, Baralgin. Şu ýerde ene-atalara ýüzlenjek, şu çagalar, ýetginjek çagalary, okuwçy çagalary köprägem. Şu çagalaryňyzyň sumkasyny, kiselerini barlap duruň. Şunuň ýaly az mekdeplerde mugallymlaryň özi satýar diýip bizleriň kulagymyza köp habarlar gelýär. Mugallymlaryň arasynda bar şunuň ýaly satýanlar. Soňam açyk-açyk apteklarda satylýar. Ýöne bunuň dozasyny köp içen wagtyň ukladýar diýýär, eden işini bilmeýär diýen habarlar gelýär bize ýurduň içinden. Gyzlaram bar diýýärler, oglanlaram bar muny içip ýörýän. Şonuň üçin ene-atalara ýüzlenjek. Şu çagalaryňyzyň kisesini, sumkasyny barlap duruňlar. Soňam goşa çynar diýen bir suw içgisi barmyş. Şunuň içine goýup içýärlermiş. Şunda etkisi biraz daha näme ýükse köp bolýarmyşmy etkisi güýji. Indi döwlet şekilli döwletde men şu taýda söz alaýyn-da. Indi şo çagalara indi biziň ýetginjeklerimiz bolsun, kiçilerimiz bolsun, sosial, ýagny jemgyýetiň her bir gatlagy üçin ýurduň içinde hobbi edinmäne neme bolmaly, mümkinçilik bolmaly. Indi ýaş çaga doguldy, doguldy diýip alalyň, doguldy. Şony agaran tana ugradymy, şony gezdirmäne ýeriň bolmaly seniň. Şähere çyk, obaň içinde bolsun, bir park bolsun, bir haýwanat bagjagaşy bolsun, bir bäşdir, üçdür haýwanjyk. Ullakan edip etmeli diýlen zat ýok, bäşdir, üçdür. Pişik bolsun, it bolsun, haýwanlaryň her tüýsli guşjagaşlar, ýa öý haýwanlary bar ine. Bärden induk diýdi, towuk diýdi, şöýtdirip ördejik goýupsaň ine köp hojalyklarda ýok şo zatlar. Şolam çagany bir gününi şat bolmagyna geçirýär-de, ýagny özüni adam hökmünde duýup başlaýar-da. Onuň ýaşy ulalyp başladymy, ýetginjek bolup başladymy, sen oňa her tüýsli kružoklar açyp bermeli. Belki biri harby düzgüni gowy görýär, belki biri mehanizasiýany gowy görýär, belki biri ekin-dikin, biri dikjek, biri bişirjek. Şo zatlary döretmeli döwlet ol şekilli döwlet bolandan soň bir çaganyň beýnisi ýagny neme edýär? Dolýar-da şo zatlardan. Howa. Bir tarap berýär, şo tarabyna özüni berýär, hobbi hökmünde edinýär. Wagty gyzykly geçýär. Biziň ýurtda bolsa hiç zat ýok çaga. 1% ýa bar ýa ýok biziň neme üçin da. Onsoň ýaňky tabletkasyny diýdin, tramadol diýdin, böleksi baralgin diýdin. Onsoň onam halkyň içine ýaňky mollumlaryň üstünden ýaýratsalar bir okuwdan daşary beýnisi bir zada güýmenmeli. Onuň ýaňkyny bir gezek edip görýär ol endik bolýar. Indi şu hobbisi bolýar şonuň. Dogry, dogry. Muna terror toparyň e, nähili diýip, mollumlar diýip aýdaýyn, şo zatlary bilýärler, halkyň şoňa e, gapana düşjegini bilýärler. Ene-atasynyň jahildigini bilýärler. Ine, ýaňy aýtdyňyz-a, ene-atalar çagalaryndan habar tutup dursunlar. Oň üçin birazjyk ene-ata-da bilgili bolmalymyka diýýän. Çagaň bilen içgin-içgin gürleşmäni oňarmaly. Bar aňyrda otur, bar bärde otur, ol iş et, bul iş et, ýagny güýç bilen iletişim gurmaly däl-de, ýagny. Özüň näme gören bolsaň, Onam çagaňa görkezmeli diýlen zat ýok. Çagany nähili diýip aýdaýyn, terbiýelemeli, terbiýelemeli başarmaly. Onuň üçin hem özüň birinji terbiýelenmeli bolýar-da. Sen o ýagşy näme, ýaman näme şo zatlary bilmeli bolýar. Ine öý bilen, oba bilen tanyşlarymyz bilen jaňlaşýarys welin, köpçülik çagasynyň içki syryny bilenok, içini tananok çagasynyň. Mekdebe gitjek däl diýýär. Bar git. Gitmelimişin. Bir gural bar ýazylmadyk, mekdebe gitmeli. Onsoň ony etjek däl, bar et. Ýagny çaganyň men diýjek bolýan içki dünýäsini tananoklar. E, garşysyndaky öz döreden çagasyny e, bir öz ýaly haýwan edip ýetişdirjek bolýarlar-da. Merdan aga bu bir uly bir tema muny başga güni bir arkaýyn gürleşmesek. Gaty uly tema bu. Temalar üýtgäp durdy şu gezek. Näme üçin diýende bir temadan başlasaň her üýtgäp durýar-da şu biri birine bagly biri birine saply bular hemmesi. Şonuň üçin üýtgäp üýtgäp durýar temalar. Temadan çykyp gidýäs başga temalara girip. Indi şu ýerde hazir gelejekde näme görýäňiz şu narko otdel dediňiz narkotik haklarynda Täze Türkmenistanda nähili boljaklar? Meni gyzyklandyran şu çagalarymyzyň gelejegi nähili boljak? Indi öz düşünjämi aýtsam, ýaňky nark narkotorgowlýa, ýagny narkotigiň geçýän ýoly biziň üstümizde diýip alýas-da. Gapyda durmaly, bizden içerik giribilmeli däl. Şonda seň ýurduňda narkotigem bolmaz, beýlekämem bolmaz. Onsoň köp özüni tanaýan ýurtlar bardyr, ine Finlandiýa diýdi, Daniýa diýdi, Şwesiýa diýdi. Halkyna iş mümkinçiligini ýagny berýär, iş mümkinçiligini nädip berýär? Hukugyny tanaýar sen onuň. Hukugyny tanaýaň, haklaryny onsoň özleri gazanýarlar-da. Şeýdip ýurduň ekonomikasy hem nähili diýelim, ýokary derejä ýuwaş-ýuwaş ösüp gidip oturýar-da ýyl-ýyldan. Munuň şeýle ýagdaý bolanda-da halkyň e, salgyt tölemäne mümkinçiligi bolýar. E, salgyt e, tölenen soňam ýaňky çagalar bir bir ýurduň gelejegi, ýagny dowamy da, ýagny bar bolmagynyň bir şerti çagalar. Şolara gaty kän pul aýrylýar. Syn edýäňiz welin, ýaslylar diýip aýdarys welin, 7-8 sany çaga bir sany seredýänçe, ýagny eneke goýulýar. Biziňkide 30 30 dagy bolýar. Şol hatara bolup gidýärler, iki sanysy seredip dur. Ol haýsy biriniň çaga nemesini iýdirip içirjek, biri tualete gitjekdir, biri ýatasy geljekdir. Hersini bilen neme edip durma, elgilenip durma. O zatlar hem çykdajy bolýar. Şol saglygyň köp bölegini gelejek üçin bermeli bolýar-da, bilim üçin bermeli bolýar. Ýagny özüni tanaýan döwlet şöyle hereket etmelimika diýip düşünýän. Indi aýdýaňyzda şu hobbi bolmaly dediňiz dogrymy? Her bir çaga ine ýetginjek çaganyň bir hobbisi bolsa, gyzyklanan bir nämesi bolsa, şu narkotik ulanmaga, narkotik bilen meşgullanmaga wagty hem bolmaýar. O kellesine hem gelmeýär. Öz hobbisi bilen, öz işi bilen şu näme gyzyklanýar. Dogrymy? Şuň ýaly köpräk ine bir wagtlar bizler çaga wagtlarymyz kružoklar bardy. Gyzlar üçin aýry bir kružoklar, ine dokama bar, bişirme kružoklar bardy. Oglanlar üçin bir nemeler bardy. Şunuň ýaly köpräk şu çagalara sosial hyzmatlary, sosial ne sosialleşmegi öwretmeli çagalarymyza. Şunda bu zatlar narkotik özünden özi ýok alyp gidýär düşünýän men. Onsoň mediada mediada öz ornuny almaly daş taýda. Ýagny bilim bermeli, ylym bermeli, köpräk halkyň ýaraly mowzuklary, temalary barada gürrüňdeşlik etmeli. Garaz, her kim öz işiniň ussady bolmaly-da. Halk bilen iş etmeli, halk bilen. Halk bilen halky gerek, halka gerek zadyny bermeli döwlet ýa-ni ýa-ni hökümetden. Ýöne bizlerde azyn ýaly zat ýok. Halky düşünen bir döwlet, halky düşünen bir hökümet ýok. Hawa. Indi bizde şu wagt iki bölek barda. Raýatlar bilen elitler diýip bir neme bar. Bir elitleriň hyzmatçylary. Ondan şolaryň içinde ine döwlet özüni döwlet işgäri diýip ýören mollumy bolsun, doktory bolsun, waýennisi, menti, MHM-si gidip otyr da onsoň e, bular indi e, şol sistemanyň içinde, strukturalaryň içinde işlemeýän adamlar bardyr öz gününi başga çöl bilen, köl bilen ýa daýhançylyk bilen gününi görüp bilen ýa ýurt daşynda ne gezip ýör. Şonuň ýaly adaty adamlara e, graždanskiý diýip ýüzlenýärler, ýagny öz aralarynda. Graždanskiý bolanda eýem e, şo taýda şo pikir düşünje bölýär, halky ikä bölýär. Ýogsam özüňem sen şo halkyň içinden çykyp gaýtdyň. Şo halk üçin hyzmat etmek üçin mugallym bolduň, e, doktor bolduň. Ony şo graždanskiý diýilýän halky sen sömürmeli ýa e, olja hökmünde görmeli däl-de. Önce grajdan, grajdanski demek grajdan sözünden gelýär, dogrymy? Grajdan demek vatandaş demek. Dogrymy? Ony näme indi özüni aýry tutýar, men düşünemok. Näme bolar? Şol Şol ýaňky adamlaryň saýla sanap geçen adamlarymyz jahillygyndan edýär. Sereder öz enesine ýa ýenesine, obadaşyna, şäherlisine graždanskiý diýip dursa, olam meniň ýaly adam-a diýip düşünmeli. Bilgili adam. Ýok, olar jahylyň beýnisinde başga tüýsli gurgy bar-da. İşte bu cahillikden, bu bilim, bilim bolmayandan, hmm. e, hayat nemesi bolmayandan, tecrübesi mi neme diyorlar, şun yalı zatlar bolmayandan, halk yine şun yalı. Şehir, şehirde yaşarlar birazcık bolsa hem e, bir düşüncesi var. Yöne oba yerlerinde yaşayanlar e, hiçbir nemesi yok gynansak da. Yok. Kyn wagtymyz nähiliräk bolduka biziň wagtymyz? Wagtymyz baýagy boldy. Köp uzatmaýaly. Şurada biraz durduraly. Kalan bir düşünjeler, fikirler bolsa, watandaşlar soraklary bolsa ýazarlar. Ýok, hä, men bir zat aýdyp geçeýin. Hä, jemleýin. Zenanlaryň sesinde aşagynda indi biziň zenanlar çykyş edýär-de, ýurduň ýaralary barada gürrüň berýärler welin, aşagynda käbirleri gelip neme ýazýar? Komment ýazýar. Ýurduň daşynda öýdýäňiz, ýalan sözleýäňiz diýip. Käwagt sögünip ýazýarlar. E men ştadan ýüzlenýän-de, sen ýurduň içinde bolýan bolsaň, e, sen ýaz dogrulary ýaz. Ýa-da çyk ine neme, YouTube'a çyk. TikTokda aýt. Özüň görkez, görkezmän aýt. Sen onsoň şo zenanlarymyza agyr sözler ýazýarlar-da. Halkyň sesiniň töwereginde üýşen zenanlar, ýurduň daşy bolsun, içi bolsun, hemmesem saýlama zenanlardyr. Men şonam aýtjak bolýan-da. Onsoň ýaňky komment ýazýanlar bar-a, şolaň ýörän köçesinden ýöremäne mümkinçiligi ýokdur. Yok çıksın yine no, telefon nomerlarımız var. Gelsinler, çıksınlar, diskusiya etsinler. Yanlış yaňaýam aýdyp geçdi. Ýalan bolsa, ýalňyş bolsa çyksynlar ýüzbe-ýüz aýtsynlar. Siziň aýdyp oturanyňyz ýalňyş diýip, ýalan diýip. Bize taýýar. Soraklaga jogap bermäge, diskusiýa etmäge taýýar bize. Ýok. Bolýar-da. Köp sag boluň geleniňiz üçin. Azjyk bolsa sag boluň. Şu narkoodeliň narkotikler hakynda, narkoodel hakynda üstünde durup geçdik. Galanynam watandaşlara goýas. Soraklary, jogaplary bolsa, ýa bolmasam bir pikirleri bolsa ýazsynlar, düşünjeleri bolsa. Ýok. Dogry sag bolsun. Bolýar-da, sag boluň.